Salamu aleykum ya Sule. Kuş almakçı bolýaňyzmy? Wa aleykum assalam. Ha oglum. Maňa şu magnitli kuşdyň diwardan asylanyny beräý. Agtyklarma kuş döwretmekçi bolýan. Körpejilere salam aýdym. Bu bolsa menden sowgat. Sag bol oglum, agtyklarym şuňa has köpdegen äýmeseler. Ata. Gelin balalar, gelin. Kuş döwrenýäsmi onna? Hawa. Ýöriň onna, başlalyň. Kuş tahtasyna 64 san deň ölçegli öýçük bar. Deň ýarsy, Ak. galan ýarsy. Gara. Berekella. Tahtanyň aşaky çep burç öýçügi gara bolmaly. Ak mallar bolan oýunçy birinji göçýär. Kuş döwüni ýazg etmek üçin tahtanyň garasyna san we harp belgileri goýulanlar. Harplaryň öz okulşy bolýar. A, B, S, D, Y, F, J, H. Ata, men şunu göçetim gelýär. Nädip göçeýin? Ine eliňdäki çöpe ruh diýilýär. Gelin onna ruhun göçüşini öwreneliň. Bolýa. Kuş düdülenine ruh çep we sag burçlary eleýär. Öňünde päsgelçilik bolmasa, ruh keselligine we dikligine gön çyzyk goýunça islenlik öýçüklere göçüp bilýär. Bir ruh öz yoluma, kimseylek, emin beylek. Gidýäsiz yolumuzdan, gidýäsiz yolumuzdan. Dağlar yerim mıyğıdır, oyunum gürkü ruhudur. Saylarda kün yollarım, nerede midir mallarım? Bir ruh öz yoluma, kimseylek, emin beylek. Gidýäsiz yolumuzdan, gidýäsiz yolumuzdan. Dağlar yerim mıyğıdır, oyunum gürkü ruhudur. Saylarda kün yollarım, nerede midir mallarım? Inniki tanışmakçı malymyz pil. Bilmi. Vay ece. Pil gelýär. Soğulup yetişmeseň dagyny mınjıra daýjak asyl. Uzyn holtumly, mehnet janlaryň adyny göterýän malyň bolmagy, kuş toýunynyň Hindistany döränligi çaklamagy esas berýär. Bu maly serkerde diýip atlandyrýan halklaram bar. Ýöne onuň ýörgünün ady piller. Pil gytaklaýyn gün çyzyk goýunça göçýär. Oýunyň başynda her oýunçyda 2 pil bolýar. Ag öýçükdäki pil diňe ag öýçüklerde, beýlekisi diňe gara öýçüklerde hereket edýär. Şoň üçin olara ag pil ýa-da gara pil diýerler. Bil kim? Hani bil? Hawa pil. Sağa şepe, öňe ýda, ýürüýäris bagladyň dil. Mehnet bolsam da neçik, göçerin men ulağa. Gıytak yollar dursa açık, düşeymerin dudağa. Bil kim? Hani bil? Hawa pil. Sağa şepe, öňe ýda, ýürüýäris bagladyň dil. Mehnet bolsam da neçik, göçerin men ulağa. Gıytak yollar dursa açık, düşeymerin dudağa. Ine balalam, biz bugün kuş toýunynyň başlangyç düzgünleri, mallaryň dikilişi, ruhun we pilin göçüşi bilen tanışdyk. Geljek sapaklarda
beýleki mallaryň we piyadanyň göçüşine uranýarys. Bolýa ata. Sağ ol ata.